Türkmenistanda raýatlaryň daşary ýurt pasportyny edinmekdäki çeken kynçylyklary taklanýar. Nowatdaky çeklendirmeler kämillik ýaşyna ýetmedik çagaly raýatlara degişli boldy. Şeýle-de ýakynlarynyň suwda çekilmegini subut etmek hakyndaky 3 arka barlygy girdildi. Balkan vilayatynyň migrasiýa gullugynda raýatlardan pasport üçin arzalary hasap almakdan we olara daşary ýurt pasportlaryny bermekden ýüze örilmegi ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Bu problema bilen endi ýüzbe-ýüz bolýan ýaşaýjylaryň arasynda kämillik ýaşyna ýetmedik çagalar şeýle hem 3 neslinde garyndaşlarynyň arasynda suwut edilenleriň ýokdugyny tasdikleýän 3 arka resmi namasyny berip bilmeýänler bar. Bu arada habar berýän Azatlygyň Balkan vilayatyndaky habarçysy täze talaplaryň 15 aprelde güýje girenligini anyklady. Arzy berjiniň garyndaşlarynyň arasyna suwda çekinenleriň ýokdugyny aýratyn üns berilýär. Her kimden şol sana daşary ýurt uniwersitetlerine okumak isteýän ýaşlardanam 3 arka resmi namasy talap edilýär. Dip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Azatlyk radiosy täze talaplar we olaryň sebäpleri barada döwlet migrasiýa gullugyndan şeýle hem Balkan vilayatynyň migrasiýa wekillerinden resmi taýdan düşündiriş alyp bilmedi. Emma döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri bilen anonimlik şertinde töhwetdeş bolan habarçynyň sözlerine görä, täze talabyň sebäbi häkimetleriň ilatyň ýurtdan gitmeginiň öňüni almak we raýat aktivligini çäklendirmek boýunça synançyklary bilen baglanşykly. Suwd edilen adamlaryň garyndaşlary häkimetlerden öýkeli. Şol sebäpden olar nägililik bildirip birerler diýilip hasaplanýar we olaryň arkadagy tanqidlaýan toporlara goşulmagynyň ähtimallygy ýokary diýilýär. Şonuň üçin inni garyndaşlarynyň arasyna suwd edilenler bar bolan adamlara pasportlary bolsa-da ýurtdan çykmagy ýol berilmez. May aýyndan başlap olary uçura salmalyk barada buyruk bar. Dip Azatlygyň habarçysy döwlet migrasiýa gullugyndaky çeşme talgylanýar. Onuň sözlerine görä, häzir Balkan vilayatynyň migrasiýa gullugyndaky nowata ýazylyp bolýar. Berilýän jetonlar esasynda dokumentlaryň oktyabr aýynda tapşyrylmagy göz öňünde tutulýar. Şeýlelikde täze pasport 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda taýýar bolmaly. Çäklendirmeleriň artmagy sebäpli sewit ýaşaýjylary biometrik pasportyny edilmek üçin para bermeli bolýar. Habarçylaryň sözlerine görä, Balkan vilayatynda paranyň mukdary 5.000-den 10.000 manat aralygynda. Türkmenistanda daşary ýurt pasportlaryny almakdaky kynçylyklar soňky bir näçe aýyň içinde hasam güýçlendi. Tutuş ýurt boýunça uly nowatlar saklanýar we pasport almak üçin resmi namalary tapşyrmak boýunça online hasap alyş wagtal toktatylýar. Fevral aýynda Balkan vilayatynda pasportlaryň berilmegi wagtlanýança toktatylypdy. Türkmenistanyň daşyndaky diplomatik wekilhanalary ýurdun raýatlaryna pasport bermeýär. Bu ýagdaýda daşary ýurtlarda dokumentsiz bir kanun galýan raýatlaryň sany köpelýär.